Salam mehmanda onlar edidileşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Soňky günlerde bolup geçen ýagdaýlarla balanşykly, atylýan tökmetlerle balanşykly, ýurdun içinden we daşyndan bolup geçen käbir ütköşüklikler barada maglumat bermek istedim. Bilinçli ýaly birinji diktator Haram Marşeň döwründe, ondan soň ikinji diktator Haram Dağın döwründe bize karşı basışlar dogam etip gelýärdi, dürli görnüşde. Ýöne bu basışlar 24 martdan başlap aýlygynç ýagdaýa öwrüldi. Diňe men tanyş bilýärmiň, dogan garnaşlamyň üstünden näl, şol wagtyň özünde Dünya Türkmenleriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalyna çykyş edip, öňkü garalawçy barada jikmejik maglumat beren aktivistimiz Rozway we oň maşgalasyna da gaty ilhinç ýagdaýda Türkmenistandaky rejim tarapyndan basışlar, haýwatlar edilip başlandy. Näme üçin? Inha Mirza we şoň şagallary aýdýarlar, inha Döwlet Baýhan, şoň töwereňindekiler rejime hyzmat edýär, rejime işleýär diýip Şatlyk Şeýhypy bir näçe gedek kanalla çykyş etdirenimiz üçin bize şeýle diýär. Eger şeýle bolsa, Mirza we şoň şagallary onu näme üçin Türkmenistandaky rejimiň ýal ýaglary, polisiýalary, mehemeşnikleri biziň tanış bilişlerimizde, dogan garnaşlamyda haýwat atýarlar. Murat Kurbanow daglara degmeň, şolardan el çekiň diýip. Mirza şagal taýpasy. Baryňyz maşenik, baryňyz ýalançy, baryňyz gabat gelen adam bilen haram pul üçin, haram bähwid üçin her zady etjek adamlar siz. Ina şoňam şu subutnamasy. Rejimiň adamlary näme üçin sizi goraýar? Hani siz rejime garşydyňyz? Hani siz diktatorlyga garşydyňyz? Bu diktatorlyga gaýtam sizi goraýar. Şolara degmeň diýe. Adamlar, eziz halkym, mehriban doganlar, illeşler, pikir etip görüň. Bu ýerde gaty ilginç oýun var. Hudaý saklasyn ýöne. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Gan nöküşüklük isleýän adamdan wara her zada garaşaýyn. Öz halkynyň, öz mukaddes topragynyň üstünde biýüne adamlaryň ganyny dökmek isleýän gan hordan, jenaýatkardan, kezzaplaryň liderinden siz näme garaşaýyňyz? Onuň utanman bize garşy eýle-beýle söz aýdan bolýaňyz. Utanç haýa ýokmy? Ay bolýar, biz hiç satdyýymyz ýok. Hudaýdan gorkaňyz ýokmy? Allahdan gorkaňyz ýokmy? Bular ýaly tökmet atmagy. Her zadyň bir çyn çaky bardyr. Inha mehriban doganlar. Rejim bilen kim işleýär? Rejim bilen kim dil döwüşüklük edýär? Ine, mundan soňam karary siz beriň. Rozwaýyň maşgalasyna edilýän basışlar bilen balanşykly jikmejik maglumatlar Kronika Türkmenistan, Türkmenistanyň kronikasy sahypasynda, saýtynda, neşirinde çap edildi. Men dogan garnaşlam, tanış bilişleme edilýän basışlar bilen balanşykly raportlarym adam hukuklaryny goraýan guramalara tawsyrly, jikmejik görnüşde. Ine, innem eliňizi wajdanyň üstüne goýuň we karar beriň, kim rejim bilen işleýär? Biz siz ýaly adam satýan, özüni satýan haram pul üçin. Haramzada däl biz. Hudaýa şükür bolmadyk. Şoň üçin ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen halky öz döwletini gorar, hökümetini çalışar, ýöne öz döwletini gorar. Siz ýaly kezzaplara, haramzadalara, jenaýatkar, adam zorlayan, kezzaplara, ugrlara hiç wagt öz döwletini, ýurduny oýunjak etdirmez. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen halky size ynananok, sizi gollanok. Şoň üçin gollanok. Olar sizi gowtanaýar. Ýöne 3-5 tane şagal hiç zady bilmeýän nadan aharpyndan şermenne ana şolar birazjyk siziň töwereňizde bize de bir ýal bolaýmadym ka
Süňküsiň aýmadylarmy ka diýip tögeriňizi aýlanýarlar. Siz gutorduňuz. Siz özüňizi ýok etdiňiz. Näme üçin? Sebäbi sizi Hudaý uran. Hudaý size bermedik, sizi Hudaý urdy. Muň üstünde türkmen halkynyň garagyşyndan aldaňyz bara, Hudaý saklandy ondan siziň ýagdaýyňyzda. Şoň üçin mene size garagajama Allah janynyň janymyň saglygyny dileýän. Mehriban doganlar, edi dilleşler, üns berip dinläniňiz üçin köp sag bolun. Allah ýalkasyn.